Salam canlar, orazalarınız kabul olsun. Men mujumam ağzını bekleýär, şoň üçin jaň edip soradym, näme ýesin gelýär diýip. Etmi, otmu diýän bolin. Ay diýär, hem ot hem et edip bolarmyka? Men diýdim, mesele däl. Kanyasyn çaga bilen kyn bolmasa diýär. Diýdim, ýok. Çagam bilen bilece eders. Oşum, inansat, toist. Hem nahar, hem et, hem ot bolup bilýän nahar men reseptlamdan biri şol. Ilgak edip hamir tuttuk ýyzym bilen. Ete goýberdik. Gazana görüşüňiz ýaly. Onun hamiri ýaýdyk, ine şular ýaly kesişdirdik. Otu soğucak duşdan geçirip goýdyk, ýuwduk. Ondan ine şeýdi brulýadyk. Taşladyk. Etimiz bir saat boğulandı. Gatı goýuň şoçuk. Üstüne de şular ýaly kartoşka, käşir, pomidor bilen bulgaran nemeden geçirdim, souslar ýaly. Ondan düzýän edip hamirlary hem çekip bir elde, hem pişirip, hem şu kamera alıp, hem çağımı yetişecek bolşmaýdaýyn. Bu isim yarım saat 35 minut koydum, boğuladım, muzum geldi, seredim. Näme gazan diýär? Al kameram dedim. Ina gaty gowy süýjüje. Bu men iň gowuryan reseptlam biri. Sizin bilen paýlaşýan, ılgak edip ısmanak alýaňyz we pişirýäňiz. Çağalaryňyzam hezletýä özüňizem. Seredäýiňda hem çorbacığı var, bastırmacık ýaly, hem de ot hem et. Muzum otu gowy görýär, ýani eti ondan hem has gowy görýär. Sağ olun.